Hemme siyasi partiyaları sonunda öz yalanlarına boğulup yok olup gider. Mark Twain. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Bu hepde içine 1. Aprel bolan üçin mi ya da başka bir sebepten mi ören kızıklı vakalara bay boldu. Men bu bolan vakalara öz pikrimi aytmakçı. İlki bilen yurdun içine gidelim. Bağdat'ta hemme zat gülala güllük değil şialı, zombi kutusunun beriyan havarlarına seyretsen, Türkmenistan'da ütken zat yok. Arka dağın parasatlı siyasat bilen yurt ösüşleri var ya. Toy bayramları devam edip dur. Muna dünya şayat. Neyli govu. Amerikan dollarının çözmeyen meselesi yok. Birleşen Milletler Kuraması, Avrupa Birleşigi, umuman dünya bir halkın genotsidine, terrora göz yumuyor. Türkmen delegasyası Serdar Berdimuhamedov'un yol başlığında Rusya'ya gitti. Ulu delegasyası bilen. Bular duşup hasavat beren olmalı ulu ağasının önünde. Hemme zat plan boyunca bariya tayinlikler görüldü. İki taraplayın özara behvitli ılalaşıklara kol çekildi. Eysem halkın behvidine mi? Elbette yok. Türkmenistan, Türkiye'den ön Rusya bilen ekstremizme karşı görüş boyunca özara ılalaşa kol çekipti. Bu näme diýmek? Yurdun içinde ya daşında rejime karşı kalanların ekstremizmde ayıplanıp, öz güç edaraları karşı çıkaysa kesekiyinin eli bilen halkını öz behbitler üçün yok etmeye tayyar hakimiyetin, devleti dolandırıp oturanlığının alamatıdır. Ege olun. Unutman, garga, garganın gözün çokmaz. İndi daşına çıkalayım. Hasım Kızıklı. Yurdun içinde tragikomediya devam eden vakti, hakiki komediya daşarda oynaldı. Hiç sözüm yok bolyan zatlara. Şonda da pikirim aydayın. Menin hiç birinize düşmançılığım yoktur. Emma halka aldıman hayiş. Oynaman. Öz dokuyan yalanlarınıza özünüz inanıp sonra maskara olup otuyorsunuz. Esası pikirim aydayın. Men sizin içinizde siyasatçı göremok inansak da YouTube'da çıkıp her gün gepleşik geçirmek siyasatçı olmak değil. Bir kanun prezident, tormuz, idiot deyip efirde çıkış etmeyiniz. İlkinci novatta sizin siyasatçı değildiniz görkezye. Yalanları siyasi medeniyet, etika bilen bürep, yani kağıza dolap çıkış etseniz belki bu biraz tesirlirek bolar mı kadi fikir ediyerim. DVT hareketi size näme bolýa? Murat Kurwan ayın 29'unda biri çümmükleyen yalı hasırda hemmeleri 31'inde proteste çağırdım. Ayak aldığına canlı efir ettin, polisiya, meheme, harvılara yüzlendin. Eysem
ol kurulan totalitar sistemany bilmeýän şeýle hereket edýärsiňizmi? Ya bileleşip komanda berilen wagtda herekete geçýäňizmi ýoksa? Bu nähili kirli oyun? Haçan utarar? Rejime karşı kalan kelläniň ekstremizmde ayıplanyp yok ediljegine, sistemanyň berk oturandygyna, onu Russiýanyň, häzirki döwürde Türkiýanyň hem goldaýandygyna aklyňyz ýetenokmy? Bu provokasiýa dälmi? Türkmenistanyň içinde ayak aldygyna täze türmeleriň gurulmagy we owalkylaryň giňeldilýändi hakyndaky informasiýalary sentyabr ayından başlanacak yurt daşındaky aktivistleri arassalamak işleri hakkındaki maglumatlar tötenlik mi? Türkmen halkı deyip YouTube kanalınıza ad koşanınız hem halkı yalanlarınız bilen hipnoz etmeye yaramadı. Adynyň nähili many berýändigi henizden belli bolmayan DVT'nin indi haçan halkı gozgalyň turzmaga gatnaşdyrmak üçin cennet wada berip garantiya etmegine garaşaymasak galan zatlaryň ählisini wada berdi. Ýöne halk ýene inanmady. Näme üçin? Hiç oýlanyp göreňizokmy? Halk köpçüligi näme üçin DVT'nin yalan wadalaryna inanman gelýär? Hany siz Türkmen halkydyňyz, halk hereketidiňiz. Näme üçin halk size birje gezegem inanmady? Bu nämenin alamaty? Muňa tomoşaçylar baka bersin. Sebäbi DVT'nin muňa hiç haçan akly yetmejekdigi telim gezek suwut edildi. Ata vatan Kizil Elma, täze Türkmenistanyň gurjulary. Sizem dowam ediberin. Çağrıl Bey bilen Toğrul Bey döwründe iki kelle bolup, häzirki Türkmenistanyň standartynda 5 vilayet 5 kelle bolsa, siz özüňizi gynap oturmaň. Bir kelläni aýryň 4 edin. 2 ýaşuly ýokarda sizem aşagda. Saparyklym Halmurat Söyün, şorta sözlü Kemine hem de aktivist Aydın. Cüp bolar. Emma tizirek olun, hereket edin. Guruluşuk uzağa çekmesin. Bundan sonra iň täze Türkmenistany, iň täze komitetler gurmagysyz. Berekella. Halky güýmemäni gowy başarýaňyz. Näme Türkmenistan sizin ataňyzyň ýerimi? Onu kelläňize göre bölüp paýlarýaly. Siz halkdan soradyňyzmy? Maslahatlaşdyňyzmy ýoksa? Hey şowmenler! Size yurt düzeläýse bir aýratyn kanal açyp bermeli, güýmenerýaly. Hökman başararsyňyz. Suwut etdiňiz muny. Erkin Türkmenistan kanalı hakkında Akvel Sapar ağa size yüzlenýärin. Bu soňky goýan 3 video materialyňyz men ünsümi çekdi. Näme indi siz fake bilen awray gazanjak bolýaňyzmy? Arkada öldü, oğlu avariya boldy diýen maglumatlary, liderler öldürjek bolýarlar diýen fakeleri ýaýradanam sizin kanalyňyzda. Näme at oýnadyňyz? Panorama kanalından informasiýa aldyk diýip, siz ol kanalyň humoristik kanaldygyny bilip durup beýle maglumatlar paýlaşýaňyzmy? Halky bu derejede äskermesçilik etmäň. Gaty güllükünç hem gynandyrjy ýagdaý. Meniň gözümde bahaňyz galmady belli. Sizin manipulasiýaňyz haçan utarar? Hemmeňizin. Halk samsyk däl, yeter. Bugün ýerden meşhur blogger Murat Razzakow atdaşyny goldap bu material goýupdyr. Bu hakkında da pikirim aýdaýyn. Gaty görüşmek ýok, bu men pikirim.
Murat Qurban Aikido ustadı bolsa siyasattan tecrübesi bolmasa, indi yanlışlarını düzedip öğrenecek olsa siyasatta neymiş diye. Türkmen halkının üstünden edilen eksperimentler, oyunlar şonsuzam az mı? Halk ya da hareketler entek yaş çağı yalı olsa bu oyunlar devam etse ayağa kalar mı? Öğrenmek için neçe vaat gerek? Siyasata çıkan adamın yanlışmağı hakkı yoktur inim. Bir belli. Kadardan ildeşler, men size yüzleniyorum. Siyasata koşulman bir pervay bolsanız, siyasat sizin durmuşunuza yalançıların, oğruların ve mutkorların kontrolünde koşullar hükman. Unutmam. Vatanı haramzada diktatörlükten halas etmek için o bol başta siyasatı şeyle haramçılıklardan, yalanlardan halas etmeli. Hazırki alınıp barlayan siyasattan, halkın düşen yağdayından hemmenizin havarınız var. Men Türkmenin ertirki gün için siz doğru görünüşte aktivleşmeye çağırıyorum. Kimi goldayan olsanız, ınanyan olsanız tapavud yok. Yöne, hakikat için harekete koşulun. Yazanlara ve siyasi hem biznes tuzaklarına bir pervay bolmam. Hakkınızı, hukukunuzu talep edin. Yalanları ve siyasi tuzakları logika bilen selcerin, hayiş ediyen. Käbir hareketlere koşulup, sessiz el çarpıp, vezipe karışıp, hakikatlar görmedik siren bolup oturmam. Öz doğru yerlikli hem halkı haramçılıktan halas etcek pikirlerinizi aydın. Dinlemeseler hakikatin hatırasında bir netice çıkarın. Bu gidişte Türkmenin ıkbalı düzelmez ve kıynansak da hasam aylığınç bulaşar. Her adam öz hak hukukunu talep etse, ağı qaranı saygırmağı başarsa, belki ertirki gün şu haramçılıkların tümlüğünden yağıtılığa çıkarız. Hakikati yok edecek ya da ütgetecek olayan yalan propagandalara, provokatsiyalara bir pervay olmam. Aslında korku yok, bir pervaylık var. Hakikatin hatırasına oylanın.